Daşoz vilayetindäki Türkmen Oba Hojalyk Institutunyň ýolbaşçylary Tomuzky dyn jalşylaryny tamamlan studentlerden okuw jaýynyň ýerleşýän ýerine uçurda gelmegi talap edýärler. Ýokary okuw jaýynyň resmileri bu talabyň sebäbini howpsuzlyk bilen düşündirýärler. Bu talap we onuň talyplary ýetirýän täsirleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Bu ýyl talyplary Aşgabatda ýa-da beýleki sewitlere okumaga gitmek ýene-de problema boldy. Sebäbi olaryň goşmaçy çykdyjylary köp boldy. Daşowyň Türkmen Oba Hojalyk Institutunyň rektory öz talyplerinden diňe uçurda sapar etmegi talap etdi. Talyplar uçur biletlerini rektora görkezip bu talaby berjaý edendiklerini suwud etmeli diýip bu talap bilen ýüzbeýiz bolan talyplaryň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Agdalýan institutuň ençeme talybynyň habarçymyda gurrun bermegine göre okuw jaýynyň resmileri bu talabyň sebäbini howpsuzlyk bilen düşündirýärler. Studentlerin hususy awtologunda kirä edýän raýatlaryň taksilerinde gelmegi howply. Meselem Türkmenabatdan Daşowda çenli gatnaýan taksileriň ýoly Gazojaga çenli biraz gowy. Soňra taksi sürüjileri çölüň içinden howply ýerlerden 10 sagatlap sürýärler. Diýip talip okuw jaýynyň ýolbaşçylarynyň biriniň aýdan sözlerini titirledi. Habarçymyz häzirki wagtda vilayetlaryň arasyndaky uçur biletleriniň bahasynyň hususy taksileriň narhlaryndan has arzandygyny, ýöne çäkli uçur gatnawlary sebäpli köp studentin has köp maddi çykdyjy etmeli bolýandygyny habar berýär. Türkmenabat Daşow aralygy üçin taksiniň bir tarap bahasy 1000 manat. Men Aşgabatyň üstü bilen Daşowda gitmeli boldum. Türkmenabatdan Aşgabada bileti 600 manada satyn aldym. 120 manada hem Covid testini etdirdim. Soňra Aşgabatdan Daşowda uçak biletim üçin 500 manat töledim. Diýip lewaply studentleriň biri anonimlik şertinde aýtdy. Maglumat üçin aýtsak, hökümetçi Türkmen portal neşriniň habaryna görä, Türkmenistan aviakompaniyasy Tomuz aýlarynda Türkmenabat Daşow aralygynda uçur gatnawyny ýola goýmady. Maglumatda aviakompaniýanyň Daşow bilen Lewap vilayetiniň Kerki şäheriniň arasynda hepdede bir reys amala aşyrandygy bellenilýär. Ýöne aviakompaniýanyň sentýabr aýyndan başlap bu reýsi hem ýatyrandygyny görse bolýar. Adatlyk taliplerden edilýän bu talap barada Türkmen Oba Hojalyk Institutunyň ýolbaşçylaryndan şeýlede ýurdun bilim ministrliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu talap ýurtda hereket çäklendirmeleriniň gaýtadan güýçlendirilmegi netijesinde hususy awtologlarynda vilayetlaryň arasynda kirä edýän sürüjileriň hereketiniň berk çäklendirilen mahalyna gabat geldi. 24 awgustda Aşgabatda habarçylarymyz hususy taksileriň öz gadanç mümkinçiliklerini dowam etdirmek üçin howply ýollary saýlap alýandygyny, derýalaryň, kanallaryň uly akawalaryndan, daglaryň dik jarlaryndan we çölüň gum depelerinden geçýändigini, käte bu ýollaryň adam pidalaryna sebäp bolýandygyny habar berdiler. Türkmen häkimetleri ilatyň we hususy uluglaryň hereketini wagtal çäklendirýärler. Ýurtda bu çäklendirme global pandemiýanyň fonunda 2020-nji ýylyň martyndan şu ýylyň iýun aýyna çenli aralykda hasta güýçlendirilipdi. Agdalýan döwürde hususy taksi sürüjileriniň ýolagçy gatnatmak üçin ýa polisiýa para bermeli ýa-da uluglaryny howply ýollardan sürmeli bolýandygy barada Adatlyk ençeme gerek habar berdi. Bellesek Türkmenistanda ýokary okuw jaýlaryň resmileriniň studentlerden uçurda sapar etmegi talap edýändigi barada Adatlyk mundan ozalky ýyllarda hem birnäçe gerek habar beripdi. 2019-njy ýylda Magtumula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň we Daşowdaky Türkmen Oba Hojalyk Institutunyň ýolbaşçylary şeýle talabyň sebäplerini studentler takside sapar edende iki ýüze çykan yaramaz ýagdaýlaryň öňüne almak bilen baglanşyklydygyny aýdypdylar. Olar yaramaz ýagdaýlary gyzlara azar berilmegi ýaly wakalar bilen düşündiripdiler.